Salam, hormatly watandaşlar. Düýün gyşlyk Moskwadan bir azy habar gelip gowuşdy. Ol hem meniň parlament boýunça kärdeşim we hormatlaýan ýaşulym Nazar Toýlýew Söýünowiň aradan çykdy habary gelip gowuşdy. Men Nazar Toýlýew Söýünow bilen 90-njy ýylyň ýanwar aýyndan bäri tanış. Şondan soň hem parlamentde işlen döwrümüz, hem de sonra ýurdun daşyna oppozisiýada bolan döwrümüz egine berip işleşdik diýsem ýalňyşmyň. Nazar Toýlýew barada men ozalan bir küç ýerde gepleşiklendi aýdypdy, mene soňky gezeki ýatlamamda şol ýanky Balkan welaýaty bilen baglanyşykly bolan temada da adım tutup geçipdi. Indi şu ýaşuly dünýäsini täzeledi. Ýene de bir gezekde de şol barada öz bilýän maglumatlary ýetirmek makul bildim. Nazar Toýlýew 1936-njy ýylda Balkanda dogulan, sonra orta bilim alanyndan soň gidip Azerbaýjanyň paýtagtyna institutu gutaryp şol ýerden geolog bolup Türkmenistana dolanyp gelýär. Soň Türkmenistana şol geolog bolup gaty köp döwür işleýär. Türkmenistana onuň barmadyk ýeri, sökmedik dagy, deresi, jülgesi, düzü ýok. Hemme ýer astyna Türkmenistan näme baýlyklar bar bolýan bolsa, barlygy bilýän adam, iki adam bolsa biri şoň Nazar Toýlýew Söýünow. Ol ähli ýerde işlän ýerine özüne ad awry hormat gazanan adam. O barada men şonuň bilen bile işleşen adamlaryň köpüsinden soň dürli döwürde eşitdim. Şoň adam kärçiligi, ýumşaklygy, uly bilen uly, kiçi bilen kiçi ýaly gürleşýän. Sonra onuň oşal häsiýetlerini men öz durmuşymda da gördüm. Parlamentde işlän döwrümizde de, sonra oppozisiýada bolan döwrümizde de gatykan duşşordyk şol döwürler ýurdun daşyna dürli döwletlerde Nazar Toýlýew ähli işin taşlap gelerdi, şol duşşuklarda öz pikirini aýdardy. Näde Türkmenistany düzedip boljak, şoň ýollaryny bilelikde aktarardy. Ýagty gelejege önümli garayan adamdy. Soň Moskwada ýaşap berem döwrüm, wagtdan habarlaşyp halynyň habar alyp durdum ýaşulyň. Ine bugunum ýogully habar gelip betdi. Elbette bu adam bizim halkımız üçün bilermelerin arasında teknik inteligensiýanyň içinde gatuliyetli. Sebäp bular ýaly kadry ýetişdirmek üçin döwletde näçe ýyllap zähmet çekmeli. Sonra ol adamlaryň tejribesini döwlet onlarça ýylyň dowamyna ullanyp soň öňe gidişlik alyp boljakdy da. Ýöne şu zatlar Nazar Toýlýewçe etdirmediler. Men bilýänim, şol SSR dargan döwründe Türkmenistany saklap duran iki san pudok bar. Biri owulun däp bolup gelýär Nebit gaz senagaty, ikincisi soň paýda geldi meret we saparykly bilen bilelikde galyran owahojalyk pudalyk. Ine şu iki pudok milleti açlykdan, horlukdan, döwleti dargamakdan halas etdi diýip aýtmagy mende dogry esas bar. Diňe şu iki pudokdan gelýän ýa gelen girdejin hasabyna milletimiz güzerany dolandyryp bildi. Ýa şol hökümet halky şerek berip bildi. Biriniň gazanany öz adynyň merdiler. Niyaz boğunun tüvürü. Sonra olam gerek bolmadyk wagty şu üç adamy ýurtdan edip çykararlar. Nazar Toýlýew başta parlamentde gaty kän teklipler girdi, bilişlen döwrümüz. Döwleti ykdysady taýdan nail ösdürmek barada. Nazar Toýlýew gaty eden teklipleri Nebit gaz emmesini pudoguna sürmekde, girdejilerini atıp almak barada, halkara şertnamalar, öz baştak bağlaşmamızın zerurluğu barada, çıkışları vardı, hayışları vardı.
Emma Niyaz bilen Açırçov ol ýaşulawr etjek işlerini etdirmediler, dogrusyny aýtsam. Şoň üçin ol mejbur boldy watan taşlama. Eger de taryhy ýygyny gaýtaryp getirsek, 1985-nji ýyla dolanyp gelsek, şol döwür ene biziň Türkmenistanyň Kommunistik Partiýa da döwleti dolanýar. Onuň birinji sekretary Muhammed Nazar Gapurowdy. Ol ýaşylym 1922-nji ýylda dogulan, 85-nji ýylda da olayım 63 ýaşynda olan adam. SSR'de olsa 60 ýaşdan soňra 62'den soňra ýokardaky oturan adamlar pensiýa uğra diýerler saglygyna görä. Men bilemek Muhammed Nazarçyň ömesi saglygy barmydy, ýokmudy, näme sebäpden on pensiýa uğratdylar, öňde soňda uruşa gatnaşan adam. Ya başga sebäplere görä, işinde kemçilik tapylyp. Gara şonu aýyrmalyň karara gelinipdir Moskwada. Onsoň onun ornuna şol döwür Türkmenistanyň ministrler Sowietynyň başlygy bolup işlen Garrif Çar Söyünow bardy. Ol adam 1932-nji ýylda dogulan, ýagny Muhammed Nazar Gapurowdan 10 ýaş kiçik. Diýmek şu 53 ýaşynyň içindäki adam şonuň ornuna gelip Türkmenistanyň Kommunistik Partiýasynyň birinji sekretary, emma şu sada Türkmen dili bilen aýdymyzda Türkmenistanyň hojaýyny bolmaly. Ine şuň konu lellemýänlik bolup oturan adamyň ornuna. Şol döwür diňe Kompartiýa da ýöre diýdi da ýurdu. Ine obrazlaryny aýtsak ine şeýle. Şol bolmalydy, emma onuň ornuna ýa-ni ministrler Sowietynyň başlyklarynyň ornuna şol ýa-ni Garrif Çar Söyünow ornmasary bolup şol döwür işlen Nazar Toýlyň Söyünow gelmelidi. Nazar Toýlyň şol döwür ýagny 85-nji ýylda ol görýärmi Garrif 32-nji ýylda dogulan, Nazar Toýlyň ondan emmas 36-njy ýylda dogulan. Ine ýany 50 ýaşy dogulan adam. Ol ministrler Sowietyny başlyk bolmalydy. Ýa-ni Garrifiň ornuna. Garrifa geçýär ýemen ornuna, Gapurowyň ornuna, Garrifiň ornuna da Nazar Toýlyň Söyünow geçmeli. Ýöne muny Moskwada ine bulaşdyrýarlar. Ol aňyrda Moskwada şu Niýazyň aýalynyň üstü bilen Niýazy teklip edip başda getirdiler örneğini. Ministrler Sowietyna başlyk edip koydular. Bir näçe aýdan soň Gapurowy pensiýa uğradyp, onuň ornuna Niýazy saýladylar. Ministrler başlygynyň ömesine de ýeme geldi. Edir saýlawyň öme Hojamuradow geldi. Hojamuradowdan soňra 90-njy ýylda ýa-ni Han Ahmetow. Bärde aýdylmaly egerdi. Şol 85-nji ýylda aýdyl Garrif Çar Söyünow. Olam ýemede ýa-ni kär boýunça ýa-ni nebetçi inžener öde Moskwanyň ýa-ni Nebet institutyny gotaran şeýle akylly adam. Ikisem texniki işgär, teknokrat diýil ýani. Garrifam Nazar Toýlyň Söyünow ondan daşgaryna on ornmasary bilen bolmaklygy bilen daşgary Nazar Toýlyň şol döwür şol kuň dili bilen aýsak Türkmenistanyň içeri işler ýa-ni daşary işler ministrligine de ýol başçylyk edýärdi. O döwür bizde ministrlik ýokdy da, bölümi bardy. Departament diýen. Ýöne şoňa da ýol başçylyk eden Nazar Toýlyň şol ministrlikde işleýär, Fawmin. Şol ikisi şol döwür 85-nji ýylda döwletiň başyna gelen bolsa, onu şondan soňky biziň halkymyzyň gören görgüsi, çeken jebiri bolmazdy diýmäge menne esas bar. Näme üçin? Ogu men dogrudanam ýa-ni Garrif Çar Söyünow ýakyndan tanamak ýöne men Nazar Toýlyň Söyünow ýakyndan tanamsyň aýdy. Ol halkyna, watanyna berilen hakyky ýaşul.
Ol bärde ol ýok diýip o öwüsini ýetirmekde her kişiniň edenişine baha bermek gerek. Özü diýirkä oňa aýdylmady, diýilmedi o. Sebäp bir topar adam ondan çetleşdi, gyrada durdy. Nämemiş o Niyaz bilen aralar ýokmuş. Niyaz onu wezipesinden aýyrdy. Onuň ýanyna barsak, demek bizim wezipemizden pyzylar, ýa onuň garasana we düşert diýen niýet bilen. Şol ýaşulyny ýeke goýdylar watandaşlar. Pikir edip görün. 20 ýyl Nazar Toýlewич watanynyň özüňelikde musapirlikde ýaşady. Ejekem ýa-gel maşgalasy şu mahalym nebitdardy. Çağalar şo taýdy köpüsi, dogan garyndaşlar şo taýdy. Ýakynlarynyň köpüsi öldü ýetdi gitdi. Biriniň hem aýadyna goý berilmedi. Nazar Toýlewич. Bu biziň elbetde hemmämiziň ykbalymyz şu. Ýöne şular ýaly adamy şol watana barmaga da arawa görmediler. Ne Niyaz, ne şuň kilellim. Ne dünýä goly ertiremle Moskwada jaýlajaklar. Jeseden watana goý berilme. Biziň keç ykbalymyz şu zatlardan ibaret. Watandaşlar. Türkmeniň tragediýasy şu taýda ýatyr. Bir ýaşlar bize sorak berýär, "Näme üçin şo döwür bolmady? Näme üçin siz şo döwür etmediňiz?" diýýärler. Edip oturan adamlar, ya etjek adamlar, şol ýurtda ya atyp öldürdiler ya da edenekledip ýurtdan çykardylar. Näde etmeli? Eger arkanda halk durmasa, näde? Aýdyn. Ömrüniň 26 ýylyny Moskwada ýaşap geçirdi Nazar Toýlewич. Şoňa ýaşul sawol eden işleň üçin Taňry ýalkasyny bar şoňa el gowşuran halkymyz boldumy? Ýok. Ýok. Şol iki ýaka köneden gelýän ýoldaşlar bolmasa ol ýaşy içini hümledik geçdi. Ol görüp otyr Türkmenistanyň ýeriniň aşagyndan, ýeriniň üstünden şol çogup duran baýlyklaryň, gymmatlyklaryň milliard trillion dollardyny. O halk işlemän ýatanda 10 san hyzmatkary bolanda ýetämel. Şo biziň 4 million halkymyz. Ýöne ne güne sallalar. Şular ýal adamlaryň agdyny ýummak üçin Niyaz bilen atçyrtyk şol ýurda sygdyrman wezipesinden aýryp gaçyp gider ýal etdiler. Ýöne özüň talant bolsaň, nirde ýaşasaň seni tapýarlar, seni çagyrýarlar, hormatly wezipede işede. Täwelýän Nazar Toýlewich Russiýa Federasiýasynyň döwlet dumasyna, ýa-ni olaryň parlamentine maslahatçy bolup işledi ýa gatnaşdy. Şolaryň maslahat gerek ýerine barıp maslahat berdi. Öz käri boýunça, öz hünäri boýunça. Emma bilen Uskalla hökümetimizde bular ýaly adamlar gerek däl bolup çykdy. Men diňe bir adamyň ykbalyny aýdyp berýän şu. Beýle Nazar Toýlewich ýaly adamlar, ýüzlerçe watandaşlar, müňlerçe adamy ýok etdi şol hökümet. Niýazow buňky lellime. Ondan biz aýdýar, hani bir watan ösdürjek adamlar, hani bir ýurda aňyrlygyny alyp gitjek ýigitler, gyýylar gelirler. Onuň şol adamlaryň ykbalyny görýän boli, nirden çykdyn bular ýol başçylyk etjek adamlar, ýa döwlet ýokarlygyny, aňyrlygyny, beýikligini ýagty durmuşa alyp gitjekler. Hani hemmesi ýa gyrdy ýa ýurdun daşyna çykma mejbur etdi. Nazar Toýlewich barada aýtmaly zatlar gatykan watandaşlar. Kan çöregidim bile ýurdun daşyna. Şu Türkmenistany bagyşlap geçirilen ähli konferensiýalary bir ýerde bir duşuk bolsa geldi ýaşuly. Şo taýda gaharlanyp zäherlenip we maýdana on aýdan bir öz ýumşak dili bar. Şu zatlar edilmeli Türkmenistany, şu bolmasa bolmaýar. Halkymyzy biz ýagtygyny çykarjak bolsak şeýdip bollanmaly. Ne aňyrky öňkü deýus ulogasy ne de buň kellellim. Gerekler bolup çykdy. Ýogsa Nazara şol nebit gad uğrundan şondan öňe geçýän bilermen ýokda ýurdun içinde.
Şonu sığdırmadılar sen Balkallı deyip. Ne eden oyulları. Ne için men karşı duruyan sudatlara tire paralığa, millet paralığa görüp milletimizin, halkımızın büdürap duran zadım görüp şonun için ortadan ayırayan şu prezidentlik vazifesinin tire paralılığının beylekisinin sudatlar için en yokor cedaların bir berilmeli or gelecek Türkmenistan. Yoksa biz duran yerimizden bir adım müvatip bilmeyiz. Yanık geçti ya şu yekalıkta. Öderden içine sar. Ol halktan nagile boldum dip aydan yeri yoktur. Yaka yer dedi. Erkek gal boynuna düşen derdi çekti. Mert adam hükmünü de hana dünyadan aytti. Yöne ene toprağına kovuşurulmadı. Doğun arnası kolayına gelmedi. Bu zalim hükümet hiç birisinin o bu yerine sol bir pil kumat mağruva görmedi adamlar. Yok bolar bu durmuştur. Her kişi bir yolu bilip düşenler, düşmeli yerine. Bu zatlar boynuna alınıdır, neler ağa da son yali. Yöne, şular yal adam dünyadan gaydan bir asmanın bir ullokan yıllar oğupurlup gaydan yal oluyordu. O zaman masanlar kendine bir halk anırlığına alıp gidecek adamlar. Diri galıp verin, diri gelip verin. Sol erejinden aman tutup. Ne bu nazar toyluyor uçamıyor. Katkan halkara urmalarda eden teklifler, yurdun içinde, parlamentte, işinne, ulu bilen ulu, kiçi bilen kiçi. Şeyle bir göğün açık adam. Inni bugün kıynasagam yok, naramızda nazar toyluyor. Vatan elbette gaytçıktı o. Neçe dedik ben bilen gülleşen ait. Hüvvet bilen gaydar bırak vatan. Neçe yıl olur toprağımı görmen. Yani olmadı. Şimdi ne bütüne? İri yarasın. Zahi cennetten mi olsun nimet galiyemeden. Başka diyebilecek, edebilecek işimiz yok. Nazar toyluyuz. Allah rahmet etsin. Zahin cennetten mi olsun? Bizim razı var.